Näme nästirdi? Şeýle daýymda sagapdalar näme diýip tertibi hadisler. Tertibi näme? Kur'an'na ýazyş tertibine 114-nji näme? Sura. Emma inç tertibi däl. Aýetler näse 6 tane aýet. Öde nirede inen medeni sura hasatdyny. Medine'de inen sura. Şunuňy. Edem suralar Mekki medeniligini bilmekdigem näme muhim sebäpden Mekki suralar medeni suralar käbir näme manilary içine alýan näme kıssa rawayatlary mazmun näme ütgoýa. Inen ýere Medine'de inen. Mekki bilen medeniler tafawutlam bolup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretten öň inen suralary Mekki hatapdan şunuňy. Mysal Mekke'de ýaşap hicret etdiler. Taifa'dan inen bolsa şu Mekki. Şunuňy Mekke'de inen hatapdan. Ya Medine'de gelenler näme ýolda inen bolsa şu Mekki hatapdan. Hicretten soň inen suralaryň bar medeni. Şunuňy hatta Medine geldi hicret etdi. Soň Mekke'den fethatmana etdi inen şu Mekke'de inen bolsa näme diýdi? Medeni diýdi. Bu sürede näme medeni? Ene näslen falan inmekligine näme sebäp bolan zat näme? İmam Buhari rahimahullah we başga da sünnenlerde gelýär näme Aýşe näme rivayet etdi. Onuň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme erwet keselde. Keselinden ýaňa diýe şu derejä ýetdi de etmeýän zatlaryna näme eden ýalyk eden zatlaryny etmedik ýalyk duýdy. Hatta näme aýallarynyň ýanyna barmasa da näme aýallarynyň ýanyna baran ýalyk ödüm gusulda çoňgalyk aýet. Şunuň soňunda näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dilegetdi Allah'ın keselinden ýerdinden näme gutuldyr şifa ýerine rasyna Allah taala näme Peygamberimiň dilegini kabul etdi. Onuň Peygamberimiň öýe aýtdy Aýşe näme diýdi? Aýşe diýdi Allah men dilegini kabul etdi. Ondan kabul bolan näile halatda göre bunu ýasyrsa iki tane ferişte uğratdy Allah taala. İki ferişte gelýär Peygamberimiň öýünden gorup eşitip otur hemme ratlany. Biri geldi baş ucunda kırptya, birim geldi ayak ucunda kırptya. Ondan öýlary sonra gatýan kadynlar. Ýa-ni ferişteler. Baş ucunda ayak ucunda kadýa bu adama näme bolupdy? Ayak ucunda näme keselemedipdir. Zadylan tutdy. Şunu hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme zadylanan sebäpli näme adamlar esbabyny almaly. Zadydan zatdan näme gorçak bol. Goranjak boldy. Näme diýär zadylan tutdy? Kim zadylatdy? Lebid ibn al-A'sam diýen bir Yahud bolar. Medine'de Lebid ibn al-A'sam diýen Yahud bolan şu döwürlerde näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Yevreýlerden bir hyzmatkary bardy diýerler. Onu eýdip şol aryp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem saçyndan bir störtany kyl we baş taragyndan näme bir kısarak näme diýişin jogdurup aldylar diýär. Şunu. Ondan näme umumy şu Peygamberimiz saçy bilen baş taragyny diýişlerden garyp zat etmeklik boýundan kim Lebid ibn al-A'sam diýär. Lebid ibn al-A'sam diýen Yahud. Ene soňra näme Peygamberimiz şu saçyny ýa-da baş taragyndan näme bir diýişin jogdurup alyp Beni Zurayq diýen tiran näme wa guýlanlar iki ýeke guýy bolan bolşuluk guýýar şunu. Nägen almanlar guýşunyň adyny ýadan aýdylsa seräten hatta Medine'de ýekje guýy bolan olan näme bir Yahudyň bolan Ruma diýilýär ady onuň Osman radıyallahu anhu satylanda musulmanlara sadakat ýaşap guýy. Soňra näme Beni Zurayq diýen bir tiran näme Zarwan diýen näme guýşunyň düýgünde bir daşyň aşagyna goýup durýan zadylar. Şunu onu şu ýewreýin eden zatlaryny şu ferişte buruna kim zadylar diýen Lebid ibn al-A'sam zadylar diýen näme de zadylar diýen Peygamberin saçy bilen saç taragynyň bir diýişini alyp onu näme döwüp zadylar duma näme şu Beni Zurayq diýen näme tiran guýşunyň aşagyna bir daşy salyp goýupdy. Soň näme ki ferişte götürilip turupdy. Soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem düýüşünde ýa-da ferişler näme gurrun eden zatlary gidip görýär. Barsa guýa teretsem ne guýan su bulon çok bunu ýa goýa hyna guýlanýarlar gorpdy. Suwda aýlyp. Şu syhyr nämesinden. Töwregiň näme hurmalar gatnanda başga gödüme şeytanyň kellesi ýalap bolupdy. Göne ýanky näme sahabalaryň biri çykaryp alýar. Şonu näme näs salak indir diýen Allah taala şonu näme okamaklyk buyurdy diýär. Näs salak okap şüflap ýan kysygyr näme ali bizin goýýar. Şeýdir näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme aşdy. İnmekligini sebäbem Peygamberimiz näme şo zadysynyň näme açmaklyk üçin indirler näme sura. Ve hatta Uqba ibn Amir diýen sahaba näme diýär? Öňüm soňam şu iki fiýalyk näme zadydan gözden beladan beterden näme goranmak üçin näme goranmak üçin näme okamaklygy sura ayet doga ilinleri. Öňüm soňam inmändir şu iki fiýal. Şunu. Ene näme näsiň tefsir gysgaça näme Kul a'udhu bi rabbin nas. Birinci ayet. Ey Muhammed şey diýip näme dileg etdi.
Nädip näme gözlerden, doga dilerden gorunmak bolsa. Kul a'udhu bi rabbin nas. Hemmek şamaniyetine näme düşdük. Kul lemek näme emri işlik. Ay. A'udhu maniyetine näme kömek sorayan. Goramak sorayan. A'udhu maniyetine näme goramak. Aytya kul näme a'udhu kömek sorayan, sena sorayan. Kimden? Bi rabbin nas. Adamlaň Rabbinden, bütün insanyň Rabbinden, Halygynyň, eýetinden. Näme kul a'udhu bi rabbin nas. Ey adamlaň Rabbi, men senden näme adamlar tarapyndan geljek bedişlerden, zadyrlardan, bet gözlerinden näme goramaklygyny soraýaryn diýler. Melikin nas ve näme adamlaň meliki, Allah Taala näme diňe Rabb'da, diňe yaradanna, oşonda näme meliki, hojaýyny, eýeti. İlahin nas, oşonda näme ilahi, yani Allah Taala näme şu suraň başynda 3 sıfat bilen näme özüň sıfatlandy. Adamlaň näme eken, Rabbiken, meliken, ilahiken, yani bütün insaniyetin näme ma'budi, ibadet etýänleri we hojaýyny we näme yaradany, eýeti, Rabbi. Şu sıfatlarla näme sıfatlaryň aýat bolan Rabbiňden näme kömek sora, pena sora näme bütün insaniyet tohumundan näme çıkçak bar yaman bela we terlerden näme meni gorady. Min şerril vesvasil hannas. Ve şu taýda näme waswasa berýän hannas feriştäňem näme jinyňam şeytanyňam näme waswasa berýän hannas şeytanyňam näme waswasasyndan gorady. Diňe adamlaň şerrinden näliýe şofanda näme kalplere, yüreklere waswasa berýän näme hannas şeytanyň şerrinden gory diýip näme insanlaryň Rabbi bolan, ilahi bolan, maliki bolan Allahdan näme sory diýip. Çünki näme jinlaryň, şeytanyň, bütün mahlukatlaryň näme eýet Allah. Viswasa düşnükli waswasa bermek. Näme şeýle bir şeytan ma diýerler, ýürüýte wezifesi adamyň ýüreginiň ýanyna ýatýar. Hasanna adamyň ýüregi Allahyň zikrinden gafil bolsa, we hasana gatty begençden gatty gynanç ýagdaýlara näme insan meşgulanyny şonu näme adamyň gulagyna eşitmeýän waswasa näme gulagyna eşitilmän ýüregine goýýan sesler şunu. Yüreğine waswasa goýýar. Şunu waswasa da näme? Ýara seni sagatdan gaýsarya, ýa-da sen näme günah işlere barmaklygyna näme sebäp bolýar. Hannas näme? Ýa-da gaýdyjy diýmek. Şunu. Hannasyň manysi hanasa ýa-da gaýtmak, ýa-da serpilmek. Durmak şu manylary berýär. Hanasa diýdigi näme? Waqafa, ýa taraja'a, durdy. Ýa-da gaýtdy, ýa-da serpildi. Näme üçin? Şu şeytan, şu yürege waswasa berýän şeytan Allah Taala hannas diýip waswasa sebäp eden hasanna Allah'ın zikrinden gafil bolsa diýýär. Şonu waswasa berýär. Hasanna adam näme Allah'ın zikredenden näme iýeter diýär. Gaçýar diýär şeytan. Şoň şu näme gaçuwçy şeytanyň waswasasyndan näme meni gora diýip dilegetdi. Näme üçin gaçuwçy sebäp eden hasanna Allah'ın zikredilen ýerine şeytan durulanak. Şoň misal adam aýdylsa gaçyp gitýär. Bakara koloniyada durana, ayet-i kursa koloniyada durana. Edil şoňalyk näme? Kalbi Allah'ın zikrinden doğaly näme? Müminin kalbine de näme şeytan täsir ediyor. Hasan da näme? İnsan gafil bolan şonu waswasa berýär. Emma insan näme? Eûzu billahi mineşşeytanirracim. La ilahe illallah ya subhanallah diýse, şo näme? Şeytan näme? Waswasa bermek, tepip göni ýyzykka näme? Gaçýar diýip şunuňmy? Hannasyň many ýyra gaýtýan, durýan, gaçýan diýme. Ellezî yuwaswisu fî sudurin nas. Şu hannas näme? Waswasa berdi şeytan nira waswasa berýär. Ellezî şular yuwaswisu waswasa berýär fî sudurin nas, fî kulubin nas. Sudur kalp many berýär. Adamlaň näme? Kalplaryna waswasa berýän hannas şeytanyň waswasasyndan. Gora diýär. Waswasa näme? Adam elini aýagyna berilýär, ýüregine berilýär. Näme üçin? Şulum delil adamynyň aklynyň ýüreginde bolýanlygyna şunuňmy? Emma köp dünýäwi alimler Amerika, Ýewropa, oşalarda näme dininden daşlansa, dini sowgatdan öten ünslermen, şolardan täsirlenen musulman alimler näme diýär? Adamyň akly kellesinde diýerler. Şuňa ýok. Hakykatda adamyň näme akly ýüreginde. Şoň şu şeytan näme? Adamyň ýüregine waswasa berýär. Şunuň diýdim. Ýürek kabul etse, şoň waswasasynda, şoň waswasasynda wara
on küsümüňe näme eýermeklige näme buyruk berýär ýürekde akly. Soňra näme diýär minel jinneti wen nas. Şo diňe şo waswasa berýän. Jin bolup bilýär ya adamlardan hem bolup bilýär ýok. Waswasa berýän näme göze görünmeýän jinlerden hem bolup bilýär we adamlardan hem bolup bilýär. Ey Allahym näme diýär meni göze görünmän kalplara waswasa berýän jinlaryň waswasasyndan we göze görünüp, göni önümde gözüme görünüp, gulağıma guýýan näme adam şeytan ýürekli näme zinnaňam näme meni waswasasyndan şerrinden näme gora dip dile getdi. Gysgaça näme Nas surasynyň tefsiri. Ýöne käbir alimler näme minel jinneti we naslerini başgarak tefsir etdi. Ýani şo jinler diňe adamlaň ýüregine waswasa berýär, jinnaňam ýüregine waswasa berýär. Käbir näme adamlaň ýüreklerine we jinnaň ýüreklerine waswasa berýär näme Hannasynyň waswasasyndan. Ýani iň dogry näme olam näme bir wajh edil joňa tefsir etsen näme ýalňyş bolýar hakdan daş bolýar. Iň dogry näme insanyň ýüreklerine waswasa goýan näme göze görünýän we göze görünmeýän näme jinnaň erbedinden we adamlaň näme erbediniň waswasasyndan goýar. Emma adamlaň waswasasy näme görünmesen gel gulagyňa diýär. Eýledäl, beýledäl ýaşanyň var. Şunumy nämeňe gara sakal şunumy ya biýuna entekden ak kagy diýalyk günah etýän adamlar namazda gomol sen näme günahyň var şunumy soň ahtawa we aýdylyp gelýär adam oğlunyň günahy 40 ýaşan sopra goýa bilýärmiş soň da aşaýa bilýärmiş entekden 40 ýaşan görjüň öňünde şunumy o garra adamlar uly günah etýän adamlar günah etmeli sen näme bir ak sahyfa ýaljak näme täk çaga beýdip görmedik näme saňa gönümül eşitdigen gulagyňa goýýarlar waswasany. Ýa-da öňünde bol etýärler waswasany. Ýaş gyýdy gelinler, ýarym ýalaňaç, ýaş oglanlar, ýa sesde qıssa hujurlyk etýär. Şoň öýde näme waswasa. Düşünilmän zat barmy şundan näsratyndan. Qul a'udu bi rabbin nas. Ola düşünüp kulna Rabb diýmek näme Halyk eýe diýmek. Rızk berýän, yaratýan eýe diýmek. A'udu diýmek näme kömek sorýan, pena sorýan. Saňa sığynýan diýmek. Melikin nas näme melik. Ha? Sultani, malik bolsa hojoyny. Melikin nas näme sultani. İnsanyň sultani, hojoyny. İlahin nas näme insanyň ma'budi, ibadet etýän zat. İlahi, Allahy. Min şerril veswasil khannas. Şer näme şer türkmençede şer. Veswas näme waswasasynyň şerrinden. Şunu khannas näme Allah zikredilenden näme waswasasyndan waswasasyny goýup ýa gaçýan şeytan. Esen hiç kaçan şu kalbi waswasa salýarmasyn ýa beýleki zatlarda waswasa berýän jinler bolsun Allahyň zikredilen ýa-da duranoklar gaçýarlar bar. Ellezî yuwaswisu fî sudurin nas. Şonäme Allah zikredilen ýa-da gaçýan şeytanyň waswasasy insanyň nizine berilýär, kalbyna berilýär, suduruna berilýär. Sudur näme? Kulub diýdi. Minel jinneti wen nas. Diňe jinler waswasa berýär adamlara. Ýok, jinleram we insanlara näme adam bolna waswasa berýär. Wallahu ta'ala a'la we a'lam.